Salam el hormatly adamlar. Garışdan wagt bitirip yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Häzirki döwürde Türkmenistan bagtyar çagylyň ýurduna öwrüli. Diýarymyzda körpe nesilliň hemme taraplyny we sadlyşykly ösme ugruna döwlet derejesinde alada edilýär. Çagylyň döwrü we bilim almaklary, sadlyşykly ösüşi, göwnü jaýdyn jalmaklary, wagtyny şadýan we peýdal geçirmekleri bilen baglanşykly meseleler Mehriban arkadağymyzyň hemişe üns merkezinde saklanýar. Diyarımızda körpe nesilliň hemme taraplyny we sadlyşykly ösme ugruna döwlet derejesinde alada edilýär. Dünya öňlerine laýyk gelýän ajaýyp çağalar dinjaş we sagalış merkezlerine tomsuna dinjalýan ýaş Türkmenistanyň sany ýyl saýyn artýar. Şol sagalış dinjaş merkezlerine goňuňy dinjalmak, wagtyň gyzykly we peýdaly geçirmek üçin ähli şertler döredildi. Şu günler tapaly göýekleri jülgetnäki şeýle merkezlerde dinjalýan mekdep okuwçylarym şol şertlerden goňuny hoşluk bilen peýdalanýarlar. Türkmenistan'da ýaşajyk ýyleşlerimiziň münasip bilim we terbiýe almagy, sport, aýdymsaz, edebi seperdörözlük bilen meşgullanmagy, wehinlerini we okyplaryny ösdürmek mümkinçiligine eýe bolmak üçin ähli işler edilýär. Yurdumyzda gurulýan döwrewap mektepleň çağalar waglarynyň hemem sagaldyş dinjaş merkezleriniň sany ýyl saýyn artýar. Döwletimiz okuw ýylyny tamamlan mektep okuwçylarynyň tomysky dinjaş döwrüni şadýan we peýdaly geçirmegi, köpetdagyň jülgelerine hemem yurdumyzyň welaýatlaryna ýerleşen sagaldyş merkezlerine dinjalmak we saglyklaryny berkitmek üçin aladalar etýär. Milli liderimiň bu awatda ýöredýän siýasaty ýaş neslin hemme taraplaýyn beden, aň bilim, ruhy, ahlak we durmuş taýdan ötüşiniň üpçün edilmegine gönükdirilenler. Şunda ýaşaýyşyň hilini ýokarlandyrmak we Türkmenistanyň ählisi, şol sany körpeler üçin has oňaýly şertler döretmek ileri tutulýan ugru bolup durýar. Muňa jemgyçilik guruluşynyň we şahsiýeti kemaly getirmeň ilki başdaky esatlary hökmünde maşgala hemme taraplaýyn gollaw berilmegini gödegine tutýar. Yurdumyzyň ýaş raýatlarynyň tomysky dinjaş möhümine goňuňy dinjalmaklary, hemem wagtlaryny hoş geçirmekler üçin ähli mümkinçilikler üpçün edildi. Garasy beýtarap Türkmenistanyň ähli kunjaklaryny, hususan jany şypaly göýekleri jülgetini, yurdumyzyň ähli tebitlerini hereket edýän dinjaş merkezlerini şu günler wagtlaryny hoş geçirýän çağalyň şadýan setler gurşap aldy. Şu günler göýekteredäki çağalar sagalış dinjaş merkezlerine dinjalýan çağalyň wagtlaryny hoş geçirmekler üçin ýürüýte meden şäherleň maksatnamasy hereket edýär. Oňa laýyklykda bu ýerde dinjalýan körpeler bugünjüň gözel ýerlerine siýahatda bolýarlar. Güneşli diyarımızda hormatly arkadağımızın watanymyzyň geljegi bolan ýaş nesiller üçin okamagy, öwrenmägi hemem döwrewap dinjalmagy döretip berýän mümkinçilikler çäksiz. Ýürüýte düzelen meýilnamalary esatyna çağalyň dinjaş günlerini ruh welentlikde geçirmekler üçin merkezara bayramçylyk şowkunlary, durly ugurlar boýunça bätleşikler, sport ýarşlary ýygyderli geçirilýär. Esasy bellemel zat bolsa, yurdumyzyň ähli çağalar sagalış dinjaş merkezlerine dinjaşyň inkemel tejribeleri, ösüp barýan ýaş nesiliň hemme taraplaýyn we sagalaşykly ösme ugrunak usullar giňden ornaşdyrylýar. Çağalyň hemme taraplaýyn ötüşine terbiýe we bilim bermeň täzeçil usullaryny ornaşdyrmagy, çağalyň amatly dinjaşyny üpçün etmegi, sagdyn durmuş ýörelgetini ýaýwanlandyrmagy döwlet başdanmagy aýratyn ünslerýär. Yurdumyzda alınıp barlayan giyin möçörli işler, körpe nesiliň bagtyarlygyny üpçün edýän ýörelgeler, milli liderimiziň ýaş nesiliň sagdyn ösmegine ägirt uly ähmiýet berilýändigine şaýatlyk edýär. Yurdumyzda olar üçin ajaýyp bilim, sport we dinjaş merkezleri gurulýar. Hormatly arkadağımyzyň taýsy tagallalary, sagalyň öz wehinlerini hemde okyplaryny ösdürmegi, iziz watanymyzyň güllä ösmek üçin alyp barýan işleriniň rowaç bolmagy üçin ähli şertler döretmäge gönükdirilenler. Öňdewarjy tehnologiýalary bilen üpçün edilen sagalış merkezleri diňe bir paýtagtymyzda ýa-da welaýat merkezlerine däl, eýsem yurdumyzyň beýleki şäherlerine, hemem owalaryna da gurulýar. Beden terbiýanyň we sportyň ösdirilmegine, sagdyn durmuş ýörelgetiniň berkarar bolmagyna ulun serýän döwlet başdanmyz Türkmenistanyň beden terbiýe bilen köpçülikliň meşgullanmagyna aýratyn ünslerýär. Yurdumyzyň ähli welaýatlaryna zerur enzamlar bilen üpçün edilen çağalar sagalış merkezleriniň gurulup ulanmagy berilmegi, ýaş nesiller hakda edilýän aladanyň uly rowaçlyklara beslenýändiginiň nowatda sutnamasydyr. Çağalar sagalış dinjaş merkezlerine ýürüýte düzelen maksatnama esatyny körpeleň aratyna medeni, bilim ugurlary, durly görnüşler boýunça öz boluşly, gyzykly bätleşikler guralýar. Bu bolsa çağalyň oňaýly dinjalmaklary bilen bir hatarda olaň wagtlaryny peýdaly geçirmekleri hemem olaň aň düşünjesiniň artmagyny şertlendirýär. Bagtyar çağalar olar biziň ertirk güne ynanmaz. Biziň kuwatymyz we şöhratymyz,
Yüzlerine bağıt we şatlyk alamatlary usgunoklayan çağalar watanymyzyň güllä ötüşiniň esasy nişanydyr diýip hormatly arkadagymyzy aýratyn melliýe. Şeýlelikde ýurdumyzda ýokary derejede ösenme awadan jemgyýeti kemaly getirmek, watanymyzyň mundan meýlekde güllä ösmek üçin zerur şertler hökmüne öz ýaş raýatlarynyň bagtyar çağalygynyň bähwidine biziň döwletimiziň alyp barýan egirt uly işiniň beýanydyr. Geçmiş bilen geleceğin ara bağlanşygy şu günümiz bilen bağlanşdyrylýar. Häzirki döwrümiz bolsa bu biziň çağalarymyzdyr. Bagtyar çağalar biziň ertýärki günümizde bolan ynamymyzdyr. Geljege batyrgy garaýşymyzdyr. Hakyky kuwatymyz we şan şöhratymyzdyr. Durmuşymyzyň güllerine deňelýän körpeleň bagtyar ömür sürmegi, alytlary ýaň salýan şadyan gülküleriniň belende göterilmegi durmuşymyza many saýyp, onu hassa gözelleşdirýär. Gadamyna gül ýaraşýan watanymyzyň bagtyar çağalarynyň keýpi saglygy bolsa, göwnleri röşenlik nur paýlýar. Sapal dinjalşda şipa tapýan arkadagly nesiller, hormatly arkadagymyzyň öýleri üçin döretýän mümkinçiliklerini her ädimde duýup ýaşaýarlar we näzik ýüreklerinden joşup çykýan täsirli çykyşlaryň üstü bilen milli liderimize hoşallyklaryny bildirýärler. Tomusky dinjalş mögtümine gökderedäki dinjalş merkezlerine wagtlaryny hoş geçirýän çağalara netlenip, gurulýan dürli şäherler olary gatnaşan körpelere ýatdan çykmazak şatlykly pursatlary peşkeş berýär. Hemem mehriban watanymyzyň ötüşiň täze belentliklerine tarap okunly öňe barýanlygyny alamatlandyrýar. Gahryman arkadagymyzyň täsir tagallary netijesinde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň edermen daýhanlaryny ene toprakdan bol hasyl ösürip ýetişdirmek üçin ähli ahmatly şertler döredilýär. Şeýle döwri we mümkinçilikler bolsa ýurdumyzyň ak bazarlaryny ýylyň eslenik pasylyny ter gök bakçy önümleri bilen bökdönşüz öpçün etmekde münasip orun tutýar. Döwletli diýärimiziň ähli ýerine bolşýaly ahly hemem Balkan welaýatlaryna da öz işiniň ustady bolan bakçyçy daýhanlar netijeli zähmet çekip, olar Türkmenistan betaraplyň mekany ýylyň şu owu hojuluk mögtümini ekrançylyk meýdanlaryny gawunlar garpyzyň bol hasylyny ýetişdirdiler. Güneşli diyarımızda il günümüzde Türkmenin bereketli toprağına yetiştirilen bakçı önümleri bilen iydigidali üpçün etmek babatda giyin möçörlü işler durmuşa geçirilýär. Bu gurda ahal ulaýatynyň tarafy etrabına da bereketli ine toprağı ykballaryny gaýym maglan zähmetýär bawa daýhanyň ihlasly zähmetleri arkaly ýetişdirilýän ilatyň günnelik sarp edýän önümleri ak bazarlarymyzda bedäp halkymyzyň azyk üçinçiligine öňjeýli goşant bolýar. Zähmet gadamlary gün saýyn batlanýan Türkmenin bereketli toprağına manaly ömürlerini gaýym maglan itiran kärennesi daýhanlarynyň ihlasy, ýdegi bilen kemale gelen bakçy ekinleriniň insan kalbyny joşdurjy ajaýyp görnüşleri tebigat gözelligine öz bolşly görk berýär. Yer gelen aýsak welaýatyň Saragty itiranyň usat bakçysy bawa daýhanlary şu ýyla ekin meýdanlaryna gawunyň durly görnüşlerini etdiler we agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ýdegini ýetirip olaň bol hasylyny kemale getirdiler. Häzirki wagtda ekin meýdanlaryna tebigaty gözel gelşik berip kemsiz bişip saralan gawunyň ajaýyp görnüşi welaýatyň bakçysy daýhanlarynyň gujur gaýraty ýugurlan ihlasly zähmetleriniň bu ýylda kemsiz ýerini düşendiginiň gowannyrjy şaýatnamasy bolýar. Türkmen bakçysylarynyň şan şöhratyny elime ýaýan bereketli toprağymyzda ötüp ýetişýän ballan dahatly gawunlar hemde garpylar bugünkü günne kärennesileň ekip ösürip ýetişdirýän islegli önümlerine gurly. Hormatly arkadagymyzyň owa huzurlygyna berýän uly gollugy netijesinde ahal welaýatynyň kärennesileri şu ýyla ekin meýdanlaryna garpyzyň bitkinli we bereketli hasyny ösürip ýetişdirmek ugruna ihlasly zähmet çekýärler. Häzirki wagtda tebigaty gelşik berip ösüp oturan dahatly gawunlar we garpylar olar sinlen adamdan göwnüni göterýär. Etrawyň halal zähmetden bagyt arskal hem döwlet tapýan ekrançylarynyň häzirki wagtda çekýän gujur gaýraty ýugurlan peýek zähmetleri halkymyzyň toý saçaklarynyň il günümizden günnelik sarp edýän bakçy önümlerinden hemem olardan taýýarlanan nad-nymatlary bilen hemişe dolup durjakdygyna bolan bilent ynam putolandyrýar. Diyarımyzyň ähli ýerine bolşýaly Balkanly bakçysy bawa daýhanlygyň egsilmez gaýrat, ýadusyz ihlas siňdiren bakçy meýdanlary diýsen gözüň dokundyrýar. Mälim bolşýaly bereketli toprağymyzda ýetişdirilýän behisli nygmatlar diňe bir öýüniň daş görnüşi bilen tapawutlanman, eýsem daatly, süýji tagam bilenem dünýä äşkärdir. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne mehriban arkadagymyzyň bawa daýhanlarymyzy döretip berýän döwrewap şertlerdir mümkinçilikleri bolsa, olary hasa gaýratly, tutanýarly zähmet çekmäge ruhlandyrýar. Welaýatda şu ýyl göýök bakçy ekinlerinden bol hasyl almakda itiraplyň zähmetýär bawa daýhanlarynyň gazanýan wonurjy netijeleri aýratyn bellenmäge münasipdir.
Yer gelen aýtsak, bagtyarlyk döwrümizde vilayatda ata-babalarymyzyň asylly däplerine, bagçysylyk hünärine iýerilip, bütün elime meşgul nygmatlary ösdürip ýetişdirmekde öz işini Ustat Babadyxanyň uly toparynyň ýetişendigini belläp geçmek hassa ýakymladyr. Bagçysylykda esasanam gawunlar garpylaryň dürli görnüşlerini ösdürip ýetişdirmekde, olardan bol hasyl almakda gazanlayan netijelerim öwä münasipdir. Balkynly bagçysylar süýjülükde şeker nawatdan süýji ballan datly gawunlaryň we garpylaryň enşemi görnüşlerini ýetişdirmekde ulus satlyk görkezip gelýärler. Türkmenistan bitaraplyň mekan ýerine de welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna ýadawsyz aladalar bilen ihlasly çekilen zähmetiň netijesinde gawunlar garpylaryň bol hasyly kemale ýetirli. Häzirki wagtda bolsa ýetişdirilen bol hasyly öz wagtyny ýygnap terligine ýylaty ýetirmek işlerim gyzgalaňly dowam etdirilýär. Ýetişdirilen hasyllary ak bazarlary we beýlik sowda nokatlaryna uradylýar. Netijede ak bazarlarymyň bolşulygy mukaddes saçaklarymyň ırsgal bereketine uğurlýar. Şeýle-de daýhan zähmetiniň şyryň meýwesi bolan gawun garpyllardan kaktyr toşap ýaly ulutleglerden peýdalanýan milli nygmatlarymyň taýýarlanýar. Ýurdumyň bawa daýhanlary döredip beren döwrüp şertlerdir mümkinçilikler üçin Mehriban arka dağymyň adyna alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Hormatly prezidentimiziň türkmen telekeçilerine bergen kömekdir golluglarynyň ruhlanyp zähmet çeken ýurdumyzyň işgür telekeçileri giň gerimde ýaňlanýan özgörtmeleri maksatnamasynyň durmuşa geçirilmene işçin goşulmak bilen hususy ulgamdy maksady okulny we netijeli işleri amal aşyrýarlar. Mar şäherine Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Täzir ýoly hususy kärhanasynyň awtoluglaryň ýag süzgüçlerini önürýän önümçilik kärhanasynda da işler talablaýyk ýoly goýulýar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny ösdürmek barada edýän biýmeçler aladalary, hemem telekeçilik işi bilen meşgullanýan adamlara, döwlet tarapyndan berilýän ýeňillikler we döredilýän giň mümkinçilikler, işgür telekeçileriň halkymyza zerur bolan önümleri öndürmekdäki iş depkinleriniň ýokurlanmagyna uly ýardam berýär. Hususy ulgamyň önümçilik kuwatynyň ýokurlanmagy netijesinde ýurdumyza daşar döwletlerden getirilýän harytlariň orny tutýan önümleriň möçür barha artýar. Täzir ýoly hususy kärhanasynyň durly görnüşli awtologlaryň ýag we howa syzgıçlaryny önürýän önümçilik kärhanasyna hem ýurdumyzyň uly we owy hojalyk pudoklary üçin gerek bolan ýag syzgıçlaryny önürmek işleri guramaçylykla alınıp berilýär. Bu ýerde ösen tehnologiýaly enjamlar bilen öpçün edilip ýokary hili harytlary önürme işleri ýoly goýulýar. Kompýuter ulgamy arkaly dolanyrylýan enjamlarda yerli hunärmenleriň tagallasy bilen ýag we howa syzgıçlaryny ýasamakda zerur bolan demir bölekleriniň bir näçe görnüşleri taýýarlanýar. Demir metal böleklerini durly ölçegde kesmek, olardan şekiller ýasamak, keşirlemek ýaly çylşyrymly işler tejribeli hunärmenler tarapyndan usatlyk bilen ýerine ýetirilýär. Önümçiliň enjamlar toplum arkaly ýygnalyp taýýar görnüşde getirilen durly ölçegli ýag we howa syzgıçlaryna renkler berilip, Türkmenistany önürli diýilen belgiler goýulyp, olar ýürüýte gaplara gaplanýar. Bu önümler owa hojalyk pudogyna degişli edara kärhanalaryň şeýle-de hususy kärhanalaryň buýurmalary esasynda da taýýarlanýar. Häzirki wagtda bu önümçilik ulgamyna ýag, howa we ýanyş syzgıçlarynyň togsundan gowrak görnüşi önürilip, bir aýyň dowamynda olaryň 110 000 sanaty taýýarlanýar. İşgür telekeçiler öz önürýän önümlerini hil gödөгçülüğünden geçirmek bilen olary ýurdumyzyň içerki bazarlaryna, sowda dukanlaryna uğradýarlar. Hormatly prezidentimiziň telekeçilere berýän kömekdir golluglaryna ruhlanyp işleýän işgürler öz önürýän ýokary hili harytlarynyň görnüşlerini geljekde de artdyrmak maksat edinýärler. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýeriniň her bir gününi ýokary iş netijeleri bilen jemleýän işgür telekeçiler hususy ulgamyň orny ýokurlandyrmak barada edýän aladalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiz iqtisadiýatyň döwlete degişli däl ulgamyny ösdürmäge hemişe uly üns berýär. Munyň özi aýratyn şowly zähmet ýeňişlerini gazanmagy mümkinçilik döredýär. Öder hakdaky alada jogaýp edip gaýratly zähmet çeken telekeçiler ýurdumyzyň daşy welaýatyna da iqtisady ösüşlere sallamly goşunt goşýarlar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçilere birleşmesiniň agzasy bolan Hilal hususy kärhanasy şoluň berdir. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýerine welaýatyň telekeçileri durly görnüşli önümleriň mukdarynyň artdyrylmagyna aýratyn üns berýärler. Bu urda Daşow şäherine ýerleşýän Hilal hususy kärhanasy hem özüniň nusgalyk işleri bilen tapawutlanýarlar. Kärhanada işleýän hunärini ökde telekeçileriň önürýän durly görnüşli önümleri ila tarapyndan ýokary isse bilen alınýar.
Olaryň arasynda guruluş önümleri, pensereler gapylary, mebel önümleri we demir, alüminyum, plastik we agaç önümlerinden ýasalýan derwezeler gapylar ila tarasynda ýokary islegden peýdalanýar. Bu hususy kärhananyň telekeçileriniň iş gadamlary barha batly dipkinlere eýe bolýar. Olaryň gözlegli işleriniň netijesinde mebelleriň, aýna gapylaryň täze döwrewap görnüşleriniň öňürilip başlanmagy, ähli önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagy belenilmäge münasipdir. Hunärli gollaryň gudraty bilen ýasalýan pensereler gapylar, derwezeler ähli mebel önümleri, welaýatyň ähli kunjaklaryny uly islegden peýdalanýan önümlerdir. Hilal hususy kärhanasynyň jerenli ratly dükany hemma. Bu ýerdäki durly görnüşli ýokary hili önümler ila tarapyndan uly howes bilen alınýar. Kärhanada harit dolanşygynyň ösüş depini de berja edilen işleriň muqdary da ýygyderli artýar. Onu hereket edýän 4 bölümde öňürilýän durly önümleriň görnüşleriniň 20-den hem köp bolmagy bu ýerde şu ýol üçin göz öňünde tutulýan işleriň epesi artdyrandygyny habar berýär. Bu bolsa Hilal hususy kärhanasynyň zähmetseýär hunärmenleriniň täze belentliklere tarap ynamly barýanlyklaryny aňladýar. Birleşen tagalla bitew maksat bolsa hemişe üstünlük getirýär. Döredilýän ähli şertler üçin kärhananyň hunärmenleri milli liderimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyny gözel tebigatymyzyň haýran gallarjy täsin kunjoklaryny gorap saklamakda, ilmi taýdyny öwrenmekde, ýurdumyza alınıp berilýän ekologik siýasaty üstünlikli durmuşy ornaşdyrmakda, diýarymyzyň goruhanalarına we çäkli goruhanalarına giň gowrumly işler alınıp berilýär. Şeýle goruhanalaryň birim Amderiýa döwlet tebi goruhanasydyr. Derýanyň orta akymynyň hemem derýanyň kenarlaryny gurşap alan tokoýluklyň derýa ýaky, Gyzylgum we Garagum sähralarynyň ekologik ulgamlaryny ilmi esaslarda öwrenmek, gorap saklamak maksady bilen Amderiýa goruhanasy döredilip, oň düzümine goruhananyň görelli, gabakly we nargyz bölümleri hemem kelif çäkli goruhanasy girdilendir. Goruhananyň görelli, gabakly we nargyz bölümleri Lewap vilayatynyň Demirhan Günnogor böleginde Dänew dargana farap etraplaryna ýerleşip 48.350 hektar meýdany tutýar. Kelif çäkli goruhanasy Günorta Günnogor Garagumna welaýatyň Halyç we Kerki etraplaryna ýerleşip 103.000 hektar meýdany eýeleýär. Goruhananyň 6.500 hektaryny kenaryaky tokoýluklar, 36.320 hektaryny Garagum we Gyzylgum sähralarynyň belli bir çäkleri eýeleýär. Goruhananyň bu bölüminiň 3246 hektaryny tokoýluklary eýeleýär. Beýikligi 13-14 metre ýetýän petde, toruňy, egde agaçlarynyň duş gelmegi on has irki tokoýlugyndan habar berýär. Goruhananyň görelli bölümini tokoý soğunlarynyň ken duş gelýän belenip geçilýär. Goruhanada ösümlik hemem haýwanat dünýäsiniň dikeldilmegi, hasam baýlaşdyrma ugruna netijeli işler geçirilýär. Bu ýerde süýdemdirjiliň 41 görnüşi, balyklaryň 36, ýerde suda ýaşaýanlaryň 2, süýrenjiliň 29 görnüşi, oňurgusyzlygyň birnäçe yüz görnüşi, şolsanda möýlüň 80-den ugrak görnüşi, guşluň 175 görnüşi duş gelýär. Bulardan başga da bu ýerde gyş aýlaryna derýanyň üstünden uçup geçýän, möwsümleýini gyşlaýan guşluň birnäçe görnüşi mesken tutýar. Goruhananyň esas aýratynlyklarynyň birim tokoý soğunynyň duş gelmegdir. Häzirki wagtda olary gorumak, sany köpeltmek boýunça geçirilen işler öz netijelerini berýär. Goruhanada ýaşaýan guşlardan esasan Amderiýa sülgünni, balykçy bürgüdi, gyzyl tuwa buýraly gotony, gara ördegi, uzyny goýruk gara guşy, hüwini, gulotony, guwa gazy we beýlekleri bellep geçmek bolar. Goruhananyň ösümlik dünýäsem özüniň köpdürlügi bilen tabaklanýar. Bu ýerde ýokary guruluşly ösümlikliň 227 görnüşi bolup geçirilen ilmi barlygynyň netijesinde goruhananyň sähralyk meýdanlaryna durly ösümlikliň 125 görnüşiniň bardygy anyklanýar. Şolaryň arasynda sähralyklarda dermanlyk häsiýetli ösümlikliň 15-si duş gelýär. Tokoý zowluklarda ösümlikliň 86 görnüşi gabat gelip, şolaryň 30-dan gowrak görnüşiniň dermanlyk ösümliklerdige anyklanýar. Ýurdumyza alınıp berilýän ekologik siýasaty durmuşy ornaşdyrmakda, tebigaty aýagly göz bilen garap, tebiga gözellikleri
görüşleri bir qorap saklamakda. Şeýlede goraxananyň idare binasynyň hojulugyny dürli agaç nahallaryny alaytyda sadyk gannym sözün ýaly çöl sehralyk agaçlary ösdürip ýetişdirmekde. Goraxanada öwge münasip işler alınıp berliýär. Goraxanada ýurdumyzda serek duş gelýän gitmek howpy awanýan ýaban haýwanlaryň görnüşlerini dikiltmek boýunça ýürütme merkezi hereket edýär. Amdiriýa Döwlet TV goraxanasynyň agdyber işgärleri özüniň döwlet siýasatlaryna ülkemiziň tebii gözelliklerini gorap saklamaga ul üns berýän melelizmde tüý süreklerinden hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Ýurdumyzda Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna başlanıp gurulýan çäreler, maslahatlar şanly seneliň dawaralary bilen utgaşýar. Bu çäreler hormatly prezidentimiziň el-ýurt bähgetli işlerine öz bolşy hoşallygy urilýar. Magtumula Danaqy Türkmen Döwlet Uniwersitetining Taryh fakultetining talipleri baş arxiv müdirligine Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkezining Döwlet Kitapxanasyna okuw mailnamalaryna laýyklykda arxiv kitapxana okuw tejribeçiligini geçýärler. Bu ýerde taliplere berkedilen usul ýetişim molimleriň we degişli hunarmendleriň gollawy bilen arxiv resminamalaryň saklanyşyny, hemem aýowhanalarda seyrek duş gelýän resminamalaryň saklanşynyň durly usullaryny öwredýärler. Türkmen Owu Uniwersitetining Agroekologiya fakultetiniň talip ýaşlary Halipi molimleriň ýolaşlygyna, fakultetiň biogomis tejribehanasyna şeýlede peýdali entomofaglary öňürýän biotejribehanasyna tejribe sapagyny geçdiler. Döwlet Mehmet Azada Danaqy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna hem nazara okuwlary bilen tejribe okuwlary sazaşky mailnamalar, hem maksatnamalar esasyna alınıp barlýar. Sözleş tejribelerini geçýän 2-nji ýyl talipleriň Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkezine şeýlede şekilleniş sunuty muzeýlerine geçen tejribe sapaklary hasy täsirli boldy. Türkmen Owu Hojuluk Institutynyň talip ýaşlary özleriniň nazariýetde alan bilimlerini tejribelikler arkaly çuň özleşdirmekde Daşoz welaýatynyň öňde barjy hojuluklaryna bolup ýygydarly kämilleşýärler. Ýokary okuw mektebiniň veterinarlyk mançylyk hunarynyň talipleri Daşoz welaýatynyň Niýaz Danaqy etrawyna ýerleşýän Döwrewap malarçylyk toplumynda bolup, mallaryň saklanyş şertleri, ýaş golelere ýyda gedilşi, olaryň iýmitlenirşi hem o tiýimleriň saklanşy bilen dogry tanış bolurlar. Seyitnazar Seyda Danaqy Türkmen Döwlet Moýlumçylyk Institutynyň mektebetçini bilim we terbiýe hunarynyň talipleri çağılar baglaryna tomosky moýlumçylyk tejribelerini etýärler. Nazar we amaly taýýarlygyň sadaşky alınıp gidilmegi, talipleriň hunar usatlyklarynyň ýokarlanmagyna, ökde hunarmenler bolup ýetişmeklerine ýardam berýär. Aşgabat şäher medeniýet müdirliginiň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Atasaly Hadynaqy kitapxana şahamçasynyň guramagyna, Türkmen standartlarynyň baş döwlet gullugynyň gökderedäki beýik serdar nesilleri, çağılar sagaldaş merkezine Tomuska din jalş mewsümine şadiýan din jalýan durly ýaşly okuwjylaryň gatnaşmagyna kitapxana Kämiliň çeşmesi ady bilen gedilen şornarly. Türkmenistanyň Döwlet Serket Gullugynyň harby gullukçylary Daşoz welaýatynyň taryhy we ülkän öwrenç muzeýine medeni gedilen gurnadylar. Gedilenjiň dowamynda merdana serketçiler muzeýde bar bolan taryhy we medeni gymmatlyklar bilen giňişden tanış bolurlar. Hormatly prezidentimiziň welaýatyň bagtyar körpelerine sowgat beren arkadagyň bagtyar nesilleri atly çağılar sagaldyş we din jalş merkezlerine Mariýanyň Lukmançylyk orta hunar okuw mektebiniň talip ýaşlary hem tejribelik okuw sapaklaryny geçýärler. Olar bu ýerde çağılara durly görnüşli döwrewap oýnawaçlarda oýnamak, sport maşklaryny ýerine ýetirmek ýaly peýdali enlikleri öwretmek bilen çağılaryň wagtlaryny gyzykly geçirýärler. Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna baglanýan gurulan durly meden köpçülik çäreleri Ahal welaýatyna da bir-birini ulaşýar. Demokratik partiýanyň Ahal welaýat komiteti şeýlede kärdesler arkalaşygy tarapyndan geçirilen matlagdam işçiň häsiýeti boldy. Onu Mehriban arkadagymyzyň alyp barýan işlerini şeýlede konstitusiýon özgertmeleri halka düşündirmek işine jemgyçilik guramalary bilen hukuk goraýjy işgärleriniň tutýan orny barada degerli söhbetler edildi. Demokratik we Agrar partiýalaryň Babadyhan Saragy şeýlede tezen etrap komitetleriniň Babadyhan etrap ýaşlar guramatynyň kärdesler arkalaşygynyň hemem Wenanlar birleşiginiň Ahal welaýat bölüminiň guramagyna geçirilen matlagat arassaçylyk saglygyň girowy diýilip atlanyrly. Balkan welaýatyna da Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna baglanyp geçirilen durly derejeli çärelerden matlagatlar uly joşgyna ýa bolýar. Balkan welaýat häkimliginiň Wenanlar birleşiginiň welaýat bölüminiň welaýat kärdesler arkalaşyklar birleşmesiniň ýaşlar guramatynyň bilelikde guramaklaryna Balkanawat Newçilik orta hunar okuw mektebine geçirilen matlagadam juda täsirli boldy. Ol Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýylyna baglandy.
Matlagatda yurdumynyň baş kanuny bolan konstitusiýamyda goşmaşylar we ütkötmeler giyermek barada alınıp barýan işler hakynda buýsançly töhfet edildi. Ýaşlar guramatynyň Balkan welaýaty we Serdar Türkmenbaşy etrap şäher Esenguly etrap geňeşleriniň, Demokratik partiýanyň welaýat komitetleriniň, Wenallar bölümleriniň, kärdesler arkalaşyklarynyň hemem Serdar etrap gatsaganatynyň bilelikde geçiren Sagdun Durmuş Kämil Jemgyýeti atly wagyn etiýat matlagadan baý many mazmuny ýewildi. Türkmenistan bir taraplyň mekani ýyl münasibetli geçirilen täsirli matlagatlar wagyn etiýat şäherleri Daşugy welaýatyna da ýygyderli geçirilýär. Welaýatyň Niýazow, Goda, Guran Sultan ezadyna etrap häkimlikleriniň, Türkmenistanyň demokratik agrar partiýalarynyň etrap komitetleriniň, Wenallar guramatynyň etrap bölümleriniň, kärdesler arkalaşyklarynyň etrap birleşmeleriniň, ýaşlar guramatynyň etrap geňeşleriniň hemem bilim, saglyk görüş, medeniýet bölümleriniň bilelikde guramagyna matlagat geçirildi. Çykyşlarda Mehriban Arkadamy tarapyndan amala aşyrylan beýik işler, döredilýän giň mümkinçilikler dogrusynda giňişlendirlik geçirildi. Daşugy şifahanatyny Türkmenistanyň Wenallar guramatynyň welaýat bölüminiň, kärdesler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň, saglyk görüş müdürliginiň bilelikde guramaklaryna, saglyk işgärleriniň gatnaşmagyna matlagat geçirildi. Onda şuň many mazmuny betlenen çykyşlaryň bir näçe dinlendi. Türkmenistan bir taraplyň mekani ýerine bagyşlanyp geçirilen şäherlerdir matlagatlar ýurdumynyň Lewap welaýatyna da aýratyn many mazmuny betlenýär. Lewap welaýaty häkimligi hemem welaýat Wenallar bölümi, ýaşlar guramatynyň Türkmenaga şäher geňeşi tarapyndan guralan matlagat asyllylyk Wenallaryň zinati diýip desurum döwrümden ganaty diýilip atlandyrly. Lewap welaýat prokuraturasynyň kärdesler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň, ýaşlar guramatynyň welaýat we Türkmenaga şäher geňeşleriniň hemem welaýat mali ykdysadyýet orta hüner okuw mektebiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagyn etiýat şähereti Kämil hemde Temi Türkmen Jemgyýeti ýurdumyzda hereket edýän kanunçylyklar, ýaş hünärmenliň öňüne durýan borçlar we wezipeler barada bolup, bu ýere ýygnananlarda uly gyzyklanma döretdi. Türkmenistan bir taraplyň mekani ýerine Mar welaýat polisiýa müdürliginiň polisiýanyň ýol gödägçilik bölüminiň şeýlede welaýat raýat gorançy we halat edici işler müdürliginiň guramaklaryna Mar Nevitgaz orta hüner okuw mektebine wagyn etiýat şähereti geçirildi. Geçirilen şäherede çykyş edenler berqarar döwletimiziň belent ötüşleri barada bellak geçmek bilen ýollarymyzyň asuwdalygyny goramakda, ýol ulug hadisalarynyň döremeginiň öňüni almakda alınıp barýan netijeli we giň öwrümli işler dogrusynda gurrun etdiler. Welaýatyň Sakarşägi etrawynyň Döwrewap medeniýet öýüne etrap häkimliginiň, prokuraturasynyň, polisiýa müdürliginiň hemem ýaşlar geňeşiniň bilelikde guramaklaryna wagyn etiýat duşy geçirildi. Duşykda çykyş edenler ýurdumynyň ähli ulganlaryna gazanlayan ötüşler päk we halal dähmet çekmek edebi kiramlyk dogrusynda gurrun etdiler. Melim bolşýaly milli liderimiziň ýol başlygyna amal aşyrylýan işler, durmuşa geçirilen özgörtmeler halkymyzyň kalbyna alkyş bolup ýanglanýar. Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkezine geçirilen bayramçylyk konserdi hem berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne arkada prezidentimiziň beýik işlerine hoşallygyň owazy bolup ýanglandy. Bayramçylyk dawrasyna çykyş eden meşhur aýdymçylar, sunwat ustatlary we ýaş ýerine ýetirjiler hoş owazylaryň üstü bilen berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna, ýurdumyzyň ýeten derejesini, ýurdumyzyň tebigy aýratynlyklaryny, hemem päk söýgüni wasp etdiler. Mehriban watandaşlar, Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkezine geçirilen ýürekleriň senasyz arkada gatly medeniýet we sunwat ustatlarynyň bayramçylyk konsertine 2020-nji ýylyň 5-nji iýulynda sagat 19:00-da Altynasır Türkmenistan, Ýaşlyk, Miras, Türkmenistan, Türkmen owazy, Aşgabat hemem sport teleýilimlerinde tomoşa edip bilersiňiz. Ýurdumyzyň çar kunjuguna giň gerimde ýewaňlanýan sport bätleşikleri işçiň häsiýeti bilen tapawutlanýar. Ýokary gurumçylyk her bir ýarşda aýdyň görünýär. Türkmenistanyň sport we ýaşlar teatraty bilim ministrlikleriniň Türkmenistan ýaşlar beden terbiýe sport guramatynyň ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşiniň guramaklaryna ýurdumyzyň çar kunjuguna giň gerimde ýewaňlanýan sport bätleşikleri işçiň häsiýeti bilen tapawutlandy. Olara durly ýaşdaky turgunlar işçiň gatnaşdylar. Sportun durly görnüşleri boýunça guralan bätleşikler ýurdumyzda Mehriban Akademiyanyň ýol başlygyna sport ulgamyna alınıp barýan äger türlü işleriň aýdyň sowtnamasyna öwrüli. Ma'lum bolşýaly häzirki wagtda ýurdumynyň ähli kunjuguna sporty köpçüliklerin beden terbiýany tagdyrmyş ýolgasini ösdürmekde, ony giňden wagt etmekde äger türlü işler alınıp barýar. Ýurdumynyň turgunlary bu döredilýän şertler mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanyp sportyň durly görnüşleri bilen giňden meşgul bolýarlar. Bu olsa öz gözenine geljeki ezür we ussa turgundan kemalige liýanygny eşgär edýär.
Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyzda Aşgabat şäherinde şu gün 4-nji iýulda saat 20-den 5-nji iýulda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkın vilayetine az bulutlu hava olup gün ordan telesekundu 9-14 metr etyen şemal ösür. Hava gecetine 23-28 gradus mayıl, günüdüne 35-40 gradus ısı olur. Ahal vilayetine az bulutlu hava olup, Demirada gün ordan telesekundu 9-14 metr etyen şemal ösür. Hava gecetine 18-23 gradus mayıl, günüdüne 33-38 gradus ısı olur. Marı vilayetine açık hava olup, Demirada gün ordan telesekundu 9-14 metr etyen şemal ösür. Hava gecetine 18-23 gradus mayıl, günüdüne 32-37 gradus ısı olur. Lebap vilayetine açık hava olup, Demirada gün ordan telesekundu 8-13 metr etyen şemal ösür. Hava gecetine 19-24 gradus mayıl, günüdüne 32-37 gradus ısı olur. Daşol vilayetine açık hava olup, Demirada gün ordan telesekundu 9-14 metr etyen şemal ösür. Hava gecetine 19-24 gradus mayıl, günüdüne 33-38 gradus ısı olur. Paýtagtymyzda Aşgabatda az bulutly hava bolup, Demirada gün ordan telesekundu 9-12 metr etyen şemal ösür. Hava gecetine 20-20 gradus mayıl, günüdüne 35-37 gradus ısı olur. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 5-ine magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanym Türkmenistan ähli wabatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň behidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.